Sen kim? Nereden? Kâr Babaýew Baýramalan. Şomarda oglan senmi? Men. Zal gatnaýaň? Öýde etýän. Arasynda. Sen sport zaly gatna başla. Men sana gowy maslahat berjek. Buka diýen sport eýin eşik tikýän bir dükan bar. Чёткий, качественный. Barýaň alýaň, sport bilen zanimasiýa edýäň. Balýa. Neçinji ýyldan bäri rap bilen meşgullanýaň? 2009. Senem köne mektepmi? Men Edilbara köne mektebi dinläp Aman DJ diýip eşitýäň. Şonu dinläp howaslanıp "Bizde şunça ýokmy?" diýip aýdym çykardyk. Reva başladyk. Sen özüň köne mektep işlet edýäň? Könede däl, täze de däl, prosta rapper. Rap okumaktan başka yenem nämeler başaryp bileňok? Iki eplemäni başar ölemok. Vallahi. Başka iş bilen meşgullanyp gördüň? Mysal üçin näme? No, stroyka, taksować. Taksawatda stroke edip gördük. Haýsyny gowy ýerine ýetirýäň? Sowda etme. Onda näme rapy dowam edýäň? Rap hobby da. İçinde aýlanýar ýüregiňde. İçinde zatlaryň daşyna çykarýar. Adamlar wa herkili adamlar. Şolary rap bilen aýdyp berýär. Näýliklerini. Türkmen rapda kim walet? Seret Türkmen rapda bara. Valet, Karol, her kimiň öz stili var bilýän. Onsoň men öz galaýan nemeler maýny kim dinleýän o aýda ýazgyň, saýk, sen kän berýän şazor o bilýän. Ýani aňyrda ýatan güýç rapperler var. Öz stilini bilýän. Narzes diýdi, Lablaze diýdi, Rapa diýdi, Erobi, Ulukazy, Takanais, soň Mauser. Şolar hiç kim agzany ýok. Nerede ýatypdyr olar? Nerede ýatypdyr? Ýatanok. Bizde bara näýlikdi? Rapda maskala bolýan. Olayam ikinji ýerde de däl, 3-4-nji ýerde durýar. Ýöne ýaş wagty olar öz olar öz işini etdiler. Hemme tarapdan öz stilini, hemme tarapdan gowy. Ýöne ýankyalak maskala bolýarda soň oýýarlar. Espiter näme oýun oýnap ýörme. Peýdasyny görüp ýör. Olar bara baştan näýlik düşündirýin. Espiter Süleýman Toýlu bilen gidenne sebä on kakasy baý diýär bilýän. Kimin kakasy? Espiter. Kakasy baýda? Ýa, mysal üçin kökden olar sunugaty indi men hobby bolýana, şonu ýaly aýdyp gelýär olar pul üçin. Olaň aňyrsyna ýatan nemesi bar. Şu aýdym aýtmana öz mümkinçiligi bar. Rew aýtmana. Otak. Ýanky aýdyp geçenlerinde olarda arkasynda iş zat ýok. Bilemok semýany problemalary bar. Şeýdip öndürüp gitdi. Ömrüňde iň gowy ýazan setiriň? Ýokma ýazat? Toy şu wagtgacha ýazan setirleň hiç gaýsynam halaň ýokmy? Ýok.
Näme üçin onda rap'e dowam edýän? Ha, bir kesel bu. Bolsa bolmasa dowam. Bunu men dowam etjekkä olen diýerler menem şom kamet baýtýan. Kim onu aýdy? Ay oglanlar dinleýänler. Puşman edýän zadyň barmy? Bak, ken adamlara inanýan. Inanjam häsiýetim bar, gateret, şoňa puşman etýän inanýanlygyma. Sen şu ağlap duran bilsem inany bilýän. Özger kimki? Menki, Toşna? taptaşna. Soň uruşup göremeň ýene internetde, TikTokda. Ol wara, ştaýda, hatda ştaýda mı nerede? Okakkor. Repli dilem özgörüm. Okadyňmy? Awa, Näme diýip ýazdyk? progress. Ýok. Nerede? Bu taýda mı? Bilis. Üstünde ilbelet. İlbelet. Näme balanşyk bar? Repli dilem özgörüm. Kimin gurnagyna ilbelet. Ses yazgylary nerede edýän? İlkä öýde etýän, eger goja zat çyksa professional studiýalarda gözläp bir konkretny zat boljagyny bilsem, daşary ýurt hemme ýurt diňläni kaçad etjek zatlaryny bilsem, goja studiýa belleýän. Daşa ýurtdy gözleýän. Ýok, bärde belleýän. Şolar diňläni de goken zat diýer ýaly. Sözüňe aranjировка ol bul. Mesela bir sana yeni maslahat vereyim. Ben Ştop indik geze gözlemez yala. Kuba diýen pro studiya bar. bilýän. Aydymsız. Moşmy? Geler nesip. Profesionalny ses gerek olsa şu yere gelmeli. Hala. Ýokman. Sen aýtmasam merjek ben. O özgermeyen adamlar yani bärik uğrat. Özgerip başlaya. Oğlum, maslahat, maslahat. Malazet. İlbelet deyip aydım çıkarıpsan. Kime yazdın onu? Dismal ya Distel. Distel birinçiden. Olam Distel'de. Prosto ara ol asmen özümde ýogum dolan oglanlar bar eden zadyn gömmesinler, aýt halk bilsin diýip onuň şoňla oglanyň za diýenini ýerde goýmaýyn diýip çykardym. Hiç kime kakady baydan ok. Ýok, prosto diýen zatlama ilbelet diýip çykardym. Iska näme üçin dis ýasaň ok? Näme üçin ýazaýyn? Özüne aýtarna näme gerek bolsa. Özgerýän barmy? Göräy, men aýda oturjak. Ene gör. Özgörüň prosmotorlarynyň özgermeýänini diňe gördüm. Zato özgörýänler bar içinde. Mysal üçin kim? Top 3 özgerýän. Adam varsa niýetik bide. Biz ara näme video üçin edem, zok. Biz şu ýaşlar galdyrmak üçin etjäs. Top 3 özgerýän rapper. Ey men onu aýdyp bilmeýär, kemmesem bu işler onu. Ananay, emmesem ýokdy. Blitz soraklar. Men sorak berense maksimal tiz jogap bermeli. Bolýa. Özgerme ýa rapli dil. İksem sebä öz gurnaňladymyn. Birisini saýlamaga. Конечно, öz var. Iska muslimmi ýa rapa? Rap. Espitermi ýa tak kim bar taýla ýa? Lil Pro. Kim diýdi? Espitermi ýa Lil Pro? Lil Pro. Madmi ýa tak sen kim bar taýanda? Kim bar taýla ýene? Lil Pro. Sen bilmesem.
Aerobi. Aerobi. Aerobi değil ya. Aerobi. Ha, aerobi. Metmi ya aerobi. Aerobi. Sopranoman mı ya son yerim kim bardı? Lovelace. Ой, Lovelace, конечно. Vagrant mı ya Darkrai? Darkrai, конечно. Z mi ya özün kaldın? Tizet. Yakında təzirliklər var mı? Täzelik ba, özgörüň nesip bolsa 4-nji sany çykka, ýene bir täzelik. Ona meni alyp özüm etdim diýerler. Aýtmana dolka. Garaz özgördi bar, her sanyna uniwersal gatnaşçy bolýar-da. Bilýän? Hawady. Naверно. Uniwersal gatnaşçy bolýar, şoň içinden favorit bolýar biri. Has güýçli çykka bilýän. Onun birinci sanynyň has bir güýçli çykan favoriti bar, onu ikinji sanyna da bolýar. O täzekän 2 sany bar. Şol ikisini çagyryp täzeden gepleşip geçecek. Has. Rap içine rap nemeler goşup. Nesip bolsa. Batıl bolýar arasynda. Aýny şo batıl, şo ikisiniň rap kuýup näme bir hip hopda näme edilýär, näme freestyle edilýär, näme edilýär söz baýlyklaryny polny şu üstünde iş yapýarys. Şolar ýa gepleşip geçecek. Mende Telegram kanal bar. Ekskluzivni kontent o ýere ýükleýän. Şu ýerde näme paýlaşyp bilýäs. Hiç ýerde bolmadyk, çykmadyk. Şo gepleşip paýlaşsak näme bar? Gepleşen yarım saat, 1 saatdir o. Bölük goýar gat. Hersen nemese. Sen soňra içeri ýüklemeýäňmi? Şo YouTube goýar esas. Yo, şu YouTube'dan ýüklemejek bir zatlar. Ay ýok. Ekskluzivni murt aýdymlaryň bardyr, suratlaryň bardyr. Men o zatlara kowlaşam. Ýanky al oglanlar aýtdy boldy. Galanlar şu ýaşlar galsyn. Näçe oglan ýatyr. Güýçli, talantly. O şonu goýatladyň. Täzelerden kim görýän diýär. Şo 3 sanyk bir belli bir ad aýtýarlar. O kene oglanlar, olar oturtýan oglanlar bar. Olar görän bir belli kuruklar bar bolly. Şo kurukdan başga adam salmaly. Ýerde barýar. Özgermeýän adamlara bir zatlar diýjek bolsaň, aýdyp bilen. Üstünlük Allah yollarına açık etsin.